RX kızıklan elde bağ olsa 2021 yıl Radno renkte degim şu öňü içine geçmedik. Dine bu fer çalışılan izindanam çep tarapdan bolmaly. Salon ýagdaý. Ne win kod görjek diýseniz, maşyna öňki ýagdaýyny. Baha $27.000 diye. Oňşyk boly. Maşynda kemçilik ýok. Eger kemçilik tapan ýagdaýyňyzda da bakadan gaýtdyryp boly. Nomer goýun, arkaň